Berqarar döwletiň täze ýamanyň galkynşy döwrüne hormatly prezident bilen ýol başlygynda ýordumyň durnuqly ykdysady ösüşini öpçün etmekde. Beýleki podoklar bilen bir hatarda dokmy podogynyň alparyan ýeşeri manasip ornaýdy. Häzirki zaman taleplerine laýyklykda işleýän milli kärhanalaryň innowasion esaslarda önümçilikler döretmekdäki belin sepetleri aýratyn belinmägi münasipdir. Ýordumyň dokma senaty ministrliginiň Aşgabat banbar hyzmatlaryny öndürýän kärhanasyny gözügli ýeşeri ýokary netijeler öpçün Kärhananyň diňe bir içerki bazarda däle, daşary ýurtlarda hem uly islige eýe bolýan önümleriniň haridary barha artýa. Hem inşa täze çyle döwrüň islegine görä matalaryň çykalmagy bu kärhananyň önümleriniň ýokary ýeli bolmagyny şertlenirýär. Dürli renkli, dürli nagyşly ýüpek matalarynyň önürmegi ýeşeriň döwrüň talanyna laýyk guralýanyny görkezýär. Buyurmalar esasyny ýeşenilmegi ýokary netijelen gadanylmagyny öpçün edýär. Sarp edijileriň her biriniň isleginiň etişgin öwrenilmegi buyurmalaryň köp bolmagyny şertlenirýär. Halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylynyň millilik esasyny her bir öwüşünde alamatlandyrmak bilen baglanşykly. Dürli görnüşlerde çykaljak matalar sarp edijileriň ýokary islegine eýe bolýar. Berqarar döwletiň täze ýamanyň galkynşy döwrüne önümçiliň ösüşini ýokarlandyrmagy uly mümkinçilikler açylýar. Ol hormatly prezident bilen tagallat netijesini ykdysadyýetimiň dürli ugurlaryny amala aşyrýan özgörtmeler bilen berk baglanşyklylar. Arkadaly gahrman serdarmyň el ýurt beýgidini öňtürlen ýeşenden ruhlanyp zähmet çekýän eslegli matalary önürjüler häzirki döwrüň taleplerine laýyklykda işlemeň ýörelgelerini ussatlyk bilen özleşdirýärler. Önümçiliň täze görnüşleriniň ýoly goýulmagy hormatly prezident bilen ýordumyň senaga taýdan ösüşini ýokarlandyrmak boýunça öňde goýan wezipesiniň oňyn çözülýänliginiň suwutnamasy. Hormatly prezident bilen daşary ýurtlardan ýetirilýän harytlariň orun tutýan önümleri önürmekligi esasy wezipeleň bir hökmüne kefiýetledi. Bu wezipe mata önürjüler üçin esasy ýörelge bolup durýar. Hormatly prezident bilen häzirki döwürde dünýäniň öňde barça tejribeleriniň ýeşiň öwrenilip, ýeşiň döwrüň talabyna laýyk derejede ýöretmek üçin ähli tagallarlaryň edilmeligini hem ýeşe belleýär. Milli ykdysadyýetimiň ähli ulgamlaryny bolşýaly dokma önümçiligine täzeçil usullaryň ornaşdyrmagy, dünýäniň öňde barça tejribeleriniň we ilmiň ýokary gadananlarynyň ýeşiň özleşdirmegi üstünlikleri öpçün edýär. Hormatly prezident bilen parasatly ýol başlygynda berqarar döwletiň täze ýamanyň galkynşy döwrüne ýordumyň ýokary tehnologiýaly ekspert önümçiliginiň binýadyny kemale gelen dokma podogy milli beýgitlerimizde hemde dünýäniň ykdysady giňişligine goşuşmaň umum meýillerini nazar almak bilen ykdysadyýetimiň okundy ösüşini alamatlandyrýar. Diňe soňky ýyllaryň dowamynda podog düzümine tebigat şeýmalan beýtişge okyply önmünürýän täze kärhanalaryň oňlurça gurulýy hemde olar dünýäniň önümçilik podoglarynyň bazaryny öz orunlaryny pogtalanyrýarlar.